Hormatly Prezidentiň başy durmagyny toýlar toýlaşýan diýarymyň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylyna gülü gunçalara besenip, gözellik bolup gelen milli bahar bayramyna başlanan şäherler ata watanymyzyň ähir günjegini gurşap aldy. Halkymyzyň gadymyetden gelýän ajaýyp bayramlarynyň biri bolan Nowruz bayramy münasibetli milli däplerimiz bilen saglaşýan dagaralar bagtyar aýatlamydan kalbanyň senatyna urlýar. Yurdumyzda Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan diýilip aglan edilen şu ýylyň ajaýyp bahar pasyna, täzelenişiň, gözelligiň, dostlugynyň, hoşniýetliň hemem rasgal berekeniň bayramy bolan halkary Nowruz milli bahar bayramynyň dawaralary Ahyl welaýatynda da ýokary ruhlenlikde toýlanýar. Şanly sene münasibetli Ahyl welaýatynyň häkimligi, welaýatyň ýer jemgyýetçilik guramalary we Ahyl welaýat medeniýet we bilim müdirlikleri tarapyndan welaýat derejesinde gurulan giň gowrumly bayramçylyk dawarasy berqarar dowlatyň bagtyarlyk döwrüne, ýurdumyzda türkmen halkynyň köklerini gadymyetiň jümüşinden alqaýdýan toy bayramlaryna, däp desturlaryna, hormat sarpalarynyň dowamlygynyň ýene bir aýdyň nyşany boldy. Ahyl welaýatynyň Akbuğda etrawynyň çäginde gojaman köpetdaň eteginde Nowruz ýaýlasy türkmeniň Agoý binasynyň goloýunyna, pasyllaryň sultany ajaýyp baharyň gelmegi bilen ýaşyl begresini geyinip, Lala Reyhana besenen ýaşyl ýaýlada gurulan bayramçylyk dawarasy günüň ir seherinden başlandy. Dawara Ahyl welaýat medeniýet müdirliginiň, etrap medeniýet bölümleriniň, şeýle-de Ahyl welaýat ýürüýte sunwat mektebiniň bayramçylyk çykyşlary bilen dowam etdi. Welaýatyň medeniýet işgärleriniň hormatly arkadamyzyň eserlerinden ýerini ýitiren durly görnüşli, gadymy daýhançylyk desturlaryny, şeýle-de türkmen milli däp desturlaryny açyk görkezýän folklor çykyşlary we sahnalaşdyrylan edebi sada çykyşlary diýseň täsirli boldy. Bu ýerde gök we bakçy önümleriniň, däneli ekinleriň, çörek we çörek önümleriniň, has gadymdan gelýän daýhançylyk däpleriniň iş ýüzüne berja edilşi, daýhanlaryň hemişe pek, halar zähmete gol berip, ömür sürýänlikleriniň buýsunlarjy şaýatnamasy boldy. Dawaranyň dowam edýän pursatyny hormatly prezidentimizden atda wepada we sapada, arşyň nepesigi, türkmeniň döwletlik ýörelgesi, türkmen medeniýeti atly ajaýyp eserlerinden taýýarlanan folklor çykyşlary, rowaýatlaryň, hekaýalaryň sahnalaşdyrylmagy dawara hasam aýratyn öwüşgün berdi. Bu ýerde ahylteki bedewlerimizin at esbaplarynyň durly görnüşleri, halçylyk sunawatyna degişli bolan esbaplaryň, haly we haly önümleriniň, türkmeniň gadymy gymmatlyklarynyň nusgasy bolan keçäni güllemek, keçe basmak işi, tara we ketäniň dokulşy, hemem ýüň daramak işi, daýhançylyk, zähmet gurarlarynyň, welaýatyň çäginde ýerleşýän muzeýlerde saklanýan esbaplaryň durly görnüşleriniň görkezilmegi bu çäre öz bolsa rowuş çaýdy. Bayramçylyk dawrasynda Ahyl welaýat sport we ýaşlar siýasaty baş müdirligi tarapyndan taýýarlanan türkmen milli sportunyň has gadymdan gelýän görnüşleriniň görkezilmegi bolsa, bayramçylyk dawrasynyň täsirini hassa artdyrdy. Soňra giň gowrumly bayramçylyk dawrasynda Ahyl welaýat medeniýet müdirliginiň taýýarlan aýdym sada çykyşlary ýaýwanlanyrly. Dawarada welaýatyň ähli şäherdir etraplarynyň gelen medeniýet we sunwat işgärleriniň çykyşlaryna da giň gerim berildi. Bu ýerde bagşy sadanylaryň, estrada aýdymçylaryň, tans toporlaryň çykyşlarynyň hoş awazlary, alslary ýaňsally. Olaryň usatlyk bilen ýerini ýetiren, insan kalybyny heýjany getirýän çykyşlaryna bedew bady bilen öňe barýan mehriban ata watanymyzyň, milletiň gahrymany, arkadagy, hormatly prezidentimizden amala aşyrýan giň möçürli sahawatly işleriniň, hemem Nowruz bayramynyň wasfy has belentden